Assalamu alaikum. Destan bilen bizi tomaşa edýärler. Anaha bugün Nurjanlaryň agdy bir maşgalası döwletde ojagy ýene bir ýola bir ajaýyp toýly wagtyny beslerdi. Anaha ýedigen toý nikahany hem Nurjanlaryň agdy bir maşgalasynda toýlanýan toý münasibetli gapylaryny giňden açýar. Bugün Imam Radagymyz bilen bahar gelejek özüň mehriban perdesleri Rahimlerdi bilen Gulkamaryň bag toýuny durmuş toýuny toýlaýarlar. Vefa Basar özüniň sağdan topar bilen toýun hyzmatynda Odan ýaşlar bagdora bagtyar bolar. Sen dursun arzuma meňzep, dünýä seni del, sen dünýäni dursun bezep. Genzat bolmaz iş tadı saňa deňe, seni her görümde dünýä ýeňleýär. O sevgi ýetir meni, onuň ellerine daqaýyn nikah ýüzügi. O sevgi getir meni, birden onu görüp yitirsem men özümi. Meňdesin oňa bolsa oglum gyzymam, çekjek nädiňi ýadaman men özümem. Sen meňiň ýakynam, nasibi kimizem. Sen näli pikir edýän? Canım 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 ýaly saklaýyn. Ömür boyu sen göwnüňi ýykmaýyn. Aýtmaňa islegiň tenim canım, hemme zada men taýyn, aýym taýyn. Men ýanyňda kan bolenni arkaýyn. Söyüp çenden aşa, meni çeğemme zadı sendiňe bagly ýaşa. Gidemde işe, bu kellede hemişe, felli pikirlerim bilen ýaşaýan men adaşa. O sevgi ýetir meni, onuň ellerine daqaýyn nikah ýüzügi. O sevgi ýetir meni, birden onu görüp yitirsem men özümi. Meňdesin oňa bolsa oglum gyzymam, çekjek nädiňi ýadaman men özümem. Sen meňiň ýakynam, nasibi kimizem. Ýürejigimizem. Sen näli pikir edýän? Canım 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 ýaly saklaýyn. Ömür boyu sen göwnüňi ýykmaýyn. Aýtmaňa islegiň tenim. Aynanana ýatyp ýalüblü, oýandyrar eken bu güzel duygu. İpde yüzü kıpkızıl alyonuşka, sen menik sen endip syotoçka. Aynanana ýatyp ýalüblü, oýandyrar eken bu güzel duygu. İpde yüzü kıpkızıl alyonuşka, sen menik sen endip syotoçka. Maşallah. Bar başına duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Maşallah. Gel gel çikolatım yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumba sik durma, fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ bir sol, bir alttan üstten.
كل بس بوسة يا ناري ناري بحبك يا عمري تعال هابي تعال مود الغزال شبيك بشوش علي بشوش تعال هابي تعال مود الغزال شبيك بشوش علي بشوش Mehmanlar qoğuşaman değil. Transferimiz devam ediyor. Stayda yürüytü. Çıkanı Arşmancan'ın adından toyumuzda 100 manat bayrak var. Kim qoğutan sesi? Şoňa çıkan Arşmancan'ın adından 100 manat toy sowgaty var. Hemmemiz tans edýäs. Berekeler. Permiso, Okay. voy a hacer un hechizo que los va a poner a tocar el piso. La bruja. Hadi klastaşlar tans edýäs. Dentro mueve un rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, mueve un Malatsy. rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, mueve un rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, mueve un rescate. Visile.